Hormatly vatandaşlar, başlanğıçda internet bilen problem boldy, teknik. Şoň üçin biz häzir ikinji bölüme başlaýar gepleşiň. Yeni bir gerek men ýatla diýen bizim en atalarymyza Türkmenistanyň ilçihanatynyň ýolbaşçysy Ukrainadaky Toýly Ataev, Türkmenistanyň talyplary, Ukrainadaky ýaşaýan talyplar näçe pullaryny universitetde tölenoklar diýip universitetiň ýolbaşçylaryna şu en atalar unakar we talyplar tölenok. Studentler gorkudan olardan soraýar. Ha, konvertasiýa ýokmy ýa näme problema bar? Hiç kim gürlemedi. Ineme şonda turup, ýani şunu düşündirdim we universitetiň ýani professorsk prepodavatelь sostawyna administrasiýa düşündirdim. Inni biz ýene gaýtyp geleli şu mesele. Men ýalňyja görüm gördüm, şo biz gepleşip geçirdik şu güni akşam saat 19-da. Bir topar ýani dastavka edýän oglanlar, mototsiklistler ýygnadyk, gürleşdik. Şöyle 3 adam geldi. 3 adam gelip öz pozisiýasyny ýani bizim gepleşigimize garşy, siz protest edýäňiz, miting edýäňiz, bizim paçamyza diýýäňiz, bizim paçamyz diňe şol çözüp bilýär. Başga adam goşulyp bilmez. Biz bärde protestlaryň edenden tolk ýok. Sizden hiç nizavist, siz hiç kim. Diňe paçamyz we pasol bar, şoň bilen bolady. Ine bular ýani opozisiýonlar sizi diňe betbaşçylar gider. Sizi urarlar, öýüňizde problemalar bolup, ay eýle beýle bir topar zatlary. Şu tipde aýtdy. Men şoňa dol aýtmaly mümkinçilik berdim de aýtdym. Näçe tökmedat ýa-ni näçe beýle ýa-ni diýsem, ay siz zat çözeňiz ýok, ine o ýerde uruşdyňyz, o ýerde beýtdiňiz, eýtdiňiz. Men düşünürdim, egerde bu real bolsak, onu talyplan problema näçe çözmeli? Biz çözýär şon, men çözbilýän diýip boyun aldy. Menem onu sen çözbilýän bolsaň, çöz, problema ýok. Sen çözbilýän bolsaň bizim bärde işimiz ýok diýip aýtdym. Men çözýän diýip aýtdy. Menem şol ýani Kiýew, Ukraina diýen Viber grupa ýaznowmamy men çözýän, ine şu meseleni men çözbilýän diýip ýazda çöz şu problem. Egerde sen çözülmesen, onda bize mümkinçilik ber, biz edeli. Egerde biz çözmesek ýa biz gymylamasak, onu sen ýa kritika aýdyp bilersiň. Ondan öňgürlemedi. Beýtme, dogum. Sen näme bolsa senin bir raýaty. O ýerde gelip 18-20 ýaşly oglanlar basyş edip näme siz? Öz watandaşyňyz näme? Ýa näme? 18-20 ýaşly oglanlary 40 ýaşy bolup David etmek aňsady. Näme bunu edýär? Biz azy bir bolmaly diýip men azy birlige çağırdym. Ay umumyň bir 4 sagada gürleşdik şol bilen. Uruşok boldy, ýani arasyna uruş boljak boldy, olary köşeşdirdik. Umumyň provokasiýadan biz aýryldyk. Düşünüşdik. Yani şu ýerde gelen oglanlar, indi düşünüşdi biz bir nime adam däl biz gerlik gürleşmämiz. Başta çatda ýazanlaryna ine bu düýünükler watan pul oglak gaçdy, näme diýe Ýewropadan o ýerden pul alýar, ýene orada bular çykyş edip YouTube'dan pul alýar diýip gurulma etdi. Ine men size maglumat berýän. Men sentýabr aýynda YouTube'dan $80 aldım. Dolar. Где-то €70 oldu. Ine men bunu ýem ikinji ýani voyažym da, birinji voyažym Женева boldy. Ol €1200 çykdy. Bu ikinji voyažym şu oktýabrda. Häzirki voyažym €700 diňe bitdi. Gostinitsa €300, iýmek içmek bir €100. Ine Warşawa geldim, şu ýerde gostinitsa bar. $300 bolay, iýmek içmek bir $200 bolay. Şundan Parij'e vayan o ýerde de çykdyjy. O umumyň €2000'e ýetýän bolaýan ýyl. €2000 diýsem ýa-da $2350 bolýar. Men $80 gazanýan, $2350 diňe bir vaýarda soňýar. Ünsürm. Niýe pul gazanýar? Ya biz pul çyn edýär. Ya bize gerekmiş hatda. Ya Türkmenistanyň Ukrainadaky ýaşaýan talyplary men çağıryrmy? Ya onun en atasy kynçylyk görenokmy? O görüler çık bilmeyen aňardan oturup köçäder edip, o notada durup bir birleşip banka baryp söwüşip, uruşup, gylışyp ýörler, çağlarına prezidentlerine kömek etjek bolup. Gep bilmeyen. Derde bizim mümkinçilikimiz bar, barmany. Ine şonu peýdalanyp, şoňa baryp, şoň kömegini kömek etjek bolup. Protest, gurnar ýaly intek meseleni çözüp göreli. Mesele çözülmese,
Onda protest etip bolýar. Ýene oňa çelli bir topak ädimler bar. Biz onu kanun ýagdaýda çözjek bolýar. Ukraina, Türkiýede demokratik döwlet, kanunlar işleýär, çözülýär, ýa-ni ugurlyk islen edilýär. Ýene şu meselede şeýle. Ýene orada da belläkleşik bolýar. Men şu gün Warşawa geldim. Kiýewden samolyotda gelenimde ýa-ni ýolda bir Afrikadan bir talipler geldi. Bir gara oğlan Kongo'dan 20 yaşında yine 22 yaşında pardon Ukrayna'da okap ýör häzir 2 ýyl oturup öz dokumentini Polşaga geçirýär. Şu Polşada ýa-ni bu informatik ugurdan okuwyn dowam edýär. Men şonu samolyotda köp sorag berdim. Video aljakdym ol samolyotyň sesi bolan soň bolmaz diýip şonu ýa-ni al bilmedim. Şondan sordum. Ady Kevin. Özü gara olan Kongo'dan. En atası orta ýa-ni giýdejil adamlar. Şular şuňa $1000 ýa-ni abşydyna töledilär, $1000. Her 6 aýda $1000 abşyda tölemelik. Şular şuňa okuwyna $1500 $750 töledilär. Ýene 6 aý geçende ýene $750. Ine şu en atası şuňa $400 geçirdi. Spokojno ol alýa, sow arkyn okuw bilen bolýar. Eşine zerretden, öýüne bir stabilni okuw bilen meşgul bolan adam motor sürýärli oglun Afrikadan geldi. Kongo döwleti. Kongo döwletinde giýje güni barham kandidatsy bar diýip aýtdym. Kongo döwletinde problem ýok, çykçyk bolan giýjek bol. Kongo döwleti bir ýygalyk döwlet. Käbir wagtda uruşlar geçýär. Uruş var ýerde de kandidatsy bar, uruş var ýerde de adam alkyn çykýar, ýa-ni okuwlaryny diýe ýene bilýär. Men şondan soradym. Minimalda näçe pul gerek bizim taliplerimizde, ine sen talip arkyn ýa-ni okuwny bolýar. Diýjegini işlemer ýa-da. Olam diýe $300 bolsa ýetýär ýa-ni. Yani 400 bolsa has boly, sen dipderiň hem kitaplaryň hem beýle kitaplaryň okap öwrün mümkinçiliklerim bar. Ine Afrikadan gelen talibiň şert ýagdaýy, ýa-ni uslowiýasy Türkmenistan baý döwletden şu günkunne gadyn wagty 213'den $1700 galan ýurtdan gelen bizim taliplerimiň ýagdaýyna bu. Men internetim kesilýär, hormatly watandaşlar. Şu ikinji efirimiň internetin fesliginden kesilýär diýen. Şoň üçin men şu efirimi utorýan, diýjek bolýan zadym, problemalar bizim taliplerimizde diýär, bizim enatalmada diýär, problema bizim hökümetimiziň alyp barýan siýasatynda. Şu siýasat näde bolar? Şonuň bilen men öz efirimi utorýan, siziň hemmäňize birinji bilen jan saglyk we okuyan taliplere ulu üstünlükleri arzu edýär. Sağ olun.